Orsiýetiň we Abaşanyň Aşgabatdaky ilçihanalarına barýan adamlar bilen howpsuzlyk gullukları gürrüňdeşlik geçýär. Daşary ýurtlara ýaşamak üçin göçüp gitmäge isleg bildirýän türkmenistanlaryň sany ýokary bolmagyna galýar. Türkmen häkimiýetleri Orsiýet Birleşen Ştatlar ýaly ýurtlaryň Aşgabatdaky ilçihanalarynyň binalarynyň gawatlaryna garawullyk edip, ol ýerde dürli meseleler boýunça agzalýan ilçihanalara ýüz tutýan raýatlaryň käbirlerini polisiýa bölümlerine ekdýärler we olar bilen gürrüňdeşlik geçirýärler. Bu barada Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy 5-nji maýda habar berdi. Russiýa Federasiýasynyň hem-de Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Aşgabatdaky ilçihanalarynyň gawadyna adaty belgili ulaglar nowatçylyk edip, bu ilçihanalara dürli soraglar bilen ýüz tutýan raýatlary soňra gürrüňdeşlige çagyrýarlar. Adamlar polisiýa bölümine ekdilýär we ol ýerde polisiýanyň hem-de raýat eşigindäki howpsuzlyk işgärleriniň gatnaşmagyna olar bilen gürrüňdeşlik geçirilýär diýip Azatlygyň paýtagtdaky habarçysy maglumat berdi. Habarçy saklanyp gürrüňdeşlige çagyrylýan adamlaryň söhbetdeşlikden öň bir näçe sagatlap garaşmaga mejbur edilýändigini, olary psihiki basyş edilýändigini sözüniň üstüne goşdy. Ýöne içini ýakýan hat stresli ýagdaý adamlar özleriniň polisiýa bölümlerine näme sebäpden ekidilýändigini we özleriniň etmişiniň nämedigini bilmeýärler diýip habarçy sözüniň üstüne ýetirdi. Ol ýetiren maglumatyny gürrüňdeşlige çagyrylýanlaryň aglawasynyň milleti türkmeni bolan türkmenistanly ýaşlardygyny unutdy. Ýöne çagyrylýanlaryň hataryna käbot milleti başga bolan adamlaryň ýa-da ýaşy ortadan epesli agan adamlaryň hem tapdyrýanlygyny belledi. Gürrüňdeşlikde näme sebäpden ilçihana barlanlygy anyklanýar we watan söýüjülük barada ýa-da bagtyarlyk zamanasy barada takal okulýar. Soňra ýurtdan hatda wagtlyna bolsa gitmezlik maslahat berilýär. Saklanyp gürrüňdeşlige ekdilýän türkmenistanlaryň köpsi Orsiýetiň ilçihanasyna baran adamlardyr diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Ol agzalýan gürrüňdeşligiň takminan 3 sagada çekýändigini, söhbetdeşlikden çykan adamlaryň stresli ýagdaýda gazap bilen polisiýa bölümini terk edýändigini aýtdy. Azatlygyň habarçysy şeýle ýagdaýa duçar bolan adamdan 2 adamdan özüniň habarlydygyny sözüniň üstüne goşup, howpsuzlyk gulluklarynyň bu çäreleri soňky 2 hepde bäri güýçlü depgini alyp barýanlygyny ma'lum etdi. Türkmenistandan gelip gowuşýan habarlarda häkimiýetleriň raýatlaryň daşary ýurtlara girip çykmaklaryna gödäwçiligi güýçlendirýänlikleri habar berilýär. Muňa garamazdan Azatlygyň habarçylary raýatlaryň gazanç etmek maksady bilen ýa-da tutuşlugyny göçüp çykmak üçin Türkmenistany terk etmäge finansiýanlyklaryny ýurtdan çykmagy başaran onlarça Türkmenistanly ýaş oglan gyýdlara salgylanyp habar berýärler. Ýatdasak 16 aprelde Azatlygyň daşowdaky çeşmesi migrasiýa işgärlerine salgylanyp 30 ýaşyny doldurmadyk erkek adamlaryň ýurtdan çykmagyna gadagynçylyk girdilýändigini habar beripdi. Ondan ozal apreliň başyna adynyň efirde öwüz diýip tutulmagyny soran bir Türkmenistanly özüniň Aşgabatyň aeroportundan Dubaýa uçmagyny sebäbi düşündirilmeden ruhsat berilmeýändigini habar beripdi. Ol şonu daşary ýurda çykarmazlyk bilen soňkuju eklenç çeşmämden kestiler diýip gatyrgyny we özüniň uçar biletiniň tölegleriniň hem köýenligini gürrüň berdi. 3 aprelde Aşgabatyň aeroportuna düşürilen aýdylýan bir videoda onlarça ýolagçydan ibaret bir toparyň ýurtdan çykarylmanlyklary sebäpli howa menziline geçiren nägililik çäreleri görkezilýär. Ýurdun syýasy durmuşyny ýyzarlaýan synçylar Türkmenistanyň ykdysady kuwatynyň barha gowuşýanlygyny, bu ýagdaýyň Türkmenistanlary eklenç uğruna daşary ýurtlara çykmaga iterýändigini aýdýar.